Assalamu alaikum mehruanlar. Genesh ulkun. Genesh ulkun. Türkmenla etrafının awu her dünyada hanulesini il kovamada. Filanyan hormatlanan huzurluğun biri. Dört rumolun huzurluğunu ultoyda vara. Dört rumol tolemine oğlu dostumun oğlu canım. Durmuş toyu, balık toyu. Dostum toylu kutlu olsun. Allah zanine günlere näme uğul toyunu turmak emrende nesip etsin. Şunun ýaly zamanada, şunun ýaly döwürde, şunun ýaly ajaýyp toylar tutmaga geň mümkinçilikler açyp beren gahryman arkadamyň janyna ömrü uzak ýygyp bitdi işlerim dama. Rowazal. Gelmänä. Şuň toýmyzda. Bu aýdymdan berýär. İlkinji aýdymlary. Nähruwan egelepde hakkynda. Eni huýdys diýen aýdymlary başlama bolýar. Dünya Rizan nähruwanlar. Nim üçin?
Bahadır sözlerine. Yürülerini aydımda şu toymu devam ettiler. Dinleyen bir zalım ekmanlar.
Yeri.